gepleşigimizi kabul edip biz bilen söhbetleşip bolmana razylyk bildirýäňiz üçin köp minnetdarlyk bildirýäris. Soňam näme? Ýuwaş-ýuwaşdan indi sorawalara geçiverelim. Ýolurun etip bolsa tanışar, birleşer, gülşer, degişer. Acıma, sağ olun. Seni gepleşeňge çağıranın için. Очень приятно было. Tylla Şiir Mämmedova. Да. İlki bilen gepleşigimiziň dowamyna köp sorawalar bolar. Ondan gowrak sorawalarymyz bar. Ýönelki bilen özüňiz hakda bir näçe bir agyz dinleýijilerimiz bilen tanıştyraýsaňyz. Men özüm Balkan vilayetinden 1995-nji ýyl ýanwar aýynyň 9-nda dowuldum. Semýamda dädim, toy aýdym çykdy. И как-то dädimden bir hili geçen ýaly. Tüýeleme. Я и мой брат есть. А так мы в семье в 5. Он музыкант, и я музыкант. И шол орta mektebiň daşyndan muzыкальный школа gatnaýardym. Fortepiano klasy oýunça, и Aňyrdaýam Kuznetsowa Olga Aleksandrovnaň klasyna fortepiano klasy oýunça okudum. И окуwam üstünlükli tamamladım. И училище тоже, и школу тоже. И потом 2011 ýylda я поступила в музыкальное училище по классу фортепиано Анна Султана Ашыровна классына. И onun spets tapaklarydan başladı. Teoriya tapaklarymy var, bilen гармония и şondan Олеся Михайловна дип молима. И она как-то меня направила вот Урыктарды. Композиция урыктарды. Вдохновлять etdi. И анам şeydi композиция bilen meşgul başladım. И onu gutaran soň училищеň gutaran soň bäri konservatoriýa girmek nesip etdi. Bäri 2015-nji ýylda girdim da şu adam 4-nji kurs. Dangatar Khadyrowyň klasyna okaýan. Dogry. Ol ýaşulym interwiu aldyk. Aty gyzykly, gowy geçdi. Sizin şoğran muallimimiz bolmagam, sizi aty üstünlükli derejeye ýetirem, aty peýda edýän. Onun üçin üstünlükler elbetde. Özüňizem aty üstünlükli we içinden haskem ýokary derejelere ýetmek sepetleriniz bar diýip umyt edýän. Her näme maksatdan ýetersiň diýip umyt edýän ýene birdek. Soňrak soraglamazy näme diýýäm? Her adamyň körpe wagty arzu eden käri bardyr. Sizden ulanyňda kim bolmak isleýän soragyna näme jogap beripdiňiz? Bilýärsiňiz. Men aslında stewardessa bolmagy arzu etdim. Ýol belet. И şeýdip stewardessaň bilen razyny goratlar, şäherler görmek, daşaryklary aýlanmak. Men şo zat niýetledim anam. Как-то bilemok muzykalny oruna berk ýapyşdym. Ol arzumam kendi galy berdi. Dogry. Ýöne durmuşyň niräside akydip haýsy ýerlere taşajagyny hiç kim bilmeýär. Şoň üçin elet adam özüniň maksady bolmaly. Ýöne maglay diýlen adam bar, şoňa görä de gidibermek toglanıp. Närazy. Dogry. Ýöne şu wagtky işleýän käriňizde de ugrunuzda da men pikirmçe taşyrýardy görmek mümkinçilik kän. Gidip aýlanmak, görmek, adamlara tanışmak. Dogry. Ýöne siz gelişýär bilýärmi, stewardessa bolmak da gelişýär. Käbir adamlar ýere-töre testler tapşyrmaly bola bilýärmi? Hem daşky hem häsiýet hem dili urdan. Siz meselen gowy alyp çykardyňyz diýip umyt edýän. Ýöne näme entem geçler? Şey yapaýyn. Yani. Haçanam bolsa düşüňizde eşden sadyňyzy turup ýazga geçiren makalaňyz bolupdymy? Hop bilýärsiňiz, şahyerler, ýazyjylar köplenç uly eserlerini ýatyr soňam düşlerini görýärler we turgun galam ruçka bilen gön ýapyşyp şonu ýazýarlar. Sizin käp şolar bir waka boldumy? Olar ýa wakaya entek bolanok ýene on ýalasa ýaşym ulanmaça bolýar. Мы пока сами учимся, мы bidentek durmuşdan köp saatlar göremdik. Dogry. Köp saatlar duýup göremdik. Ya başymyzdan geçirip göremdik. Поэтому ýaşym ulanma, naверное, şon ýaly zatlar bolarmykam diýen. Hatta bilemok, entek bolanok. Ýene elbetde, awa talip döwrüňizde şundan maklasly ýapyşdam men kirinçe görürsiň. Mümkin sen geljekde iň bir dinlenýär taýda urlar, ha? Näme fikir edýäňiz? Boluplar. Dogry.
Indiki soralarımıza geçemizde sizin hem adetten daşarı indikleriniz barmy? Yani has taqiqi Beethoven ýaly yatmazlyk ýa-da duru kelle bilen işleme üçin ýürekde soğuk bir bedrek kellesini sokup çıkarma. Yani bir indikleriniz bilmedim ýazan wagtyňyz barmy? Ay yok, entega yok. Наверное, mende pikir etýän olaryň как-то болезнь ýalyp. Bu kiten Kesellik kirýäňiz. Belki ýöne bilýäňizmi, soňra adamsy işlenmekli, köp wagt, köp energiýa sarf etmeli bolýar we soňra wakada olar ýadap, her adamam ýadyya, ýöne olary ýadymy gadygan. Meselem, men şu işim oturmazdan ozal ýatmaly däl ýen pikir bar. Belki Beethoven ýa-da adamlarym men şu sagman ýatyp duraýyn, meni uklamak ýa-da bilmedim kesel maňa päsgel bermesin diýip kellesini tım edir kofe içen ýaly belki döwürlerdeki kofe meşgul däldir. Şondan soň onuň gulaklary eşitmän başlaýar. Bir şeyle masalan. Bilmendim. Yani ahir soň nähil symotly iş gylsaň, belli wagtynda iýip içmeli, belli wagtynda ýatmaly diýýärmiz. Ilham gelir yerine gelir diýän. Ilham не всегда gelýär, ýöne Çaykovskiy aýdypdyr, 80% этот işlemeli, diňe şonuň 20% вдохновение, 80%-ym seň zähmetiň. Dogry. Diňe muzikalynda däl, öýtýän jelme ogurlara hem men pikirimçe şon ýaly. Zähmet. Elbette. Soňra size ilham bolýan beýiklerden kimler sanardyňyz? Isle Türkmenistandan, isle daşary ýurtdan tapaw ýok. Meni ilki Türkmen kompozitorlarymyzdan Çara Nurymov. Şonuň eserleri son Nurullah Mamedov. Ondan başga da уже русский композиторы Игорь Стравинский. Ondan sonra Шостакович. Şeydi современный. Maňa больше современные композиторы нравятся. Debussy. Olar 20-nji asyryň техникаларını ösüren, yani sazyny ösüren kompozitorlar hataplanýar. Wow. Olaryň sazylaryny eşitip göremem ente. Mekşef Mozart diýdi, Beethoven diýdi, şol has meşgul diýmesen. Ýönelik isman paýlaşyp bersen men dinlerim. Men klassikan goýarýan, şoň üçin hormat goýan we siziň aýdymlaryny isip borsam, geljekde görmek isleýäsiň niýe ýüzünden. Tilla hanym aýdymlar diýse hemme kim bilmeli. Dükandara alyp, "Vay men aljakdym, men aljak" diýip. Kim bilýär? Elbette. Soňra ilki sunwata gadam basaňyzda sazlary sluh bilen, ýani eşitiş uky bilen ýa-da notany ýatdan öwrenip çalyp başladyňyz. Meselem, bir adam howslanany näme diýär? Bir saz eşitýän özüm et görýnip çalyp görýär. Bolmadymy onu noty ýatyp soň çalýar, soň bolýar. Sizin knäli boldy ýa-da käbir kompozitorlarymyz bar. Diýerik sazdan hiç kim baş çykaranok. Не знаю никакого neme, şu ustadlykny şeýle bilenok ýöne, aňardan saz ýaňapdy. Arqyn köp edip ýatyp bilýär. Barmaklary özü awtomatik hereket edýär. Bilemek näme üçin ýatyp bolýar ol. Sekretini. Это не секрет, у них в крови. Они такими рождаются. Мен ноты öwrenýän, onam çalýan, я добиваюсь. Рождённый, да, я добиваюсь. А есть некоторые люди, у них уже в крови. Düýbüne doga bitdi bolýar ýa. Не только композициядан олар инструменталистлер, я скрипач диýdi, кларнетист диýdi. Doğru. А вот тойда да çalýanlara, они вот эти, они ноты не знают, они по слуху играют. Поэтому у них так сладко звучит. Siz nähili meselem has haýsy başda çalanyňyzda sluh bilen çalmalar? Men yok nota bilen çalýan, onam ýatýan. Уже her adam özüçe çalýar, как öz näýle sazy duýýar, işe edip çalýar. Doğru. Ya käbir adamyň charakterini görýän çalynyp gidilýär. Hakyky. Ýöne elbette zähmediň soň rehmet, ahyrda nota bilen masa çalyp başarypdyň, молодец. Спасибо. Soňra näme diýýär? Ýazyjy işleýän mahaly kapasa dıkılan baktipet hayvanlar diye. Kim diye sagan belak geçipdir. Sizin sadiye diyen mahaleniz otoňyzda yorganuňyzda bürünüp daşky siriyadadan gopup jorulaňyzdan dostlaňyzdan gaça durup diýeli öýde ýeki özüňiz işleýän pursatlaňyz bolýarmy? Мы всегда так работаем. Oha, çyndan. Да.
одинокий адам я волкалыкта. Есть подружки, но когда мы уже занимаемся, уже класс, hiç kim bolmanda. Ýalňyp bolmaly. Aa, Şonda bir hil ilham bilen aramız sağlaşıp berýär, simler, yüzbeyler zatlar dakıl berýär ýa-ni. Уже bir olsa bir filmi şahit berýän ýaly bolýar-da. Düşünükli. Hawa ýene hakykatdanam menim okudan soň klassda ýanmal pozmal zatlarmy başga smenda okuwçylar gellen bolmak öçýär. Ýokardan görün 100.000 tüm aýrylan ýaly üçin. Ýeki bolýanmy? Aýny penjileri ýapy gerek kötü süýetler öçürip ondan gelden bo gelip başlaýar. Ýekil bolýar. Ýöne ajaly bir. Bilmedim many. Fanarikum. Kışta belki bilmedim üşen wagtyňyz öýde как бы komfortny zonda halka uýatyp bilermän seni. Hiç kim maşgul agdarlaryny men maňa nime bermän, adar bermän diýip ýörgüni ýatyp bara şey diýip ýaty. Yani itkaş bolup biler. Onam et görüň ýaly geljekde. Шнитка композитор бар, и onun birinci simfoniyası var. On simfoniyasını näýleýär? Ne tipo otyr, ýokarky etajda biri çalýar, birine, например, rock dinläp otýda. Sasedim bir hili başga zat dinläp oturmuşda, ýa biri aňyrda aýny döwetimi. И всё şadatlar öz muzikasyna, klassический музыка, и там рок, и джаз, и классика, всё у него там есть. И что он на нетиже çıkarıp bolýar da. Ну, он это сделал. Hani adam ilham alışı başgaça bolup bilýär У всех разное. Kesinlikle individualny Allah'ım tabii. Kesinlikle. Yani elbette sizin kam çaqlaşmaya alıp çıktık. Doğru. Saz ve kompozitorluk bilen bagly nähili daşar ýurt, iseni daşar ýurt kitaplaryny okuýaňyz ýa-da okuýaňyzmy? Авторлар ýadymda istediğimdi. Ay awtorlary hökmanynda ýene okuýaňyz esasadat, okuýaňyz. Okuýar. Diňe türkmenler bilen çäklenmeler, daşary perspektiwlerden hem alıştyryp, sen özüňizde bir teoriýa, strategiýa taýnap şu uğurdan gitmeli. Yani öz ýoluňyzy özüňiz çizmelisin. Sebäbi bizine saz ýazjak bolsaňlar, bir hökman, bir kompozitoriň sazyny analiz etýär. Bize hem şo ine учебник şo bize. Ýa-da ine saz ýazmak üçin sazyň ýörite formalary bar. Sonatная форма, трёхчастная, двухчастная или ронда соната. Şonýaly уже ýazjak bolsam da şonýaly kitaplar okman içimizden geçirmeli. Или ýa-da saz tehnikalar kan, aleatorika diýdi, impressionist tehnikalar bar. Klassический техника var, her türlü tehnikalar var, polifonistiski. И olam şolary özümizden geçirmeli, öz ýoluny tapmak üçin oňaýam umtilýas, muňaýam umtilýas, ahir soňy. Ondan bize näme interesuýet, что ol kompozitorlar näýili ýaşap geçdiler, näýili kynçylyklar, näýili uspehlar gördüler. Durmuşynda bize hem interesno şolar. Elbette. Hukman. Şoň üçinem şol strategiýalary ulanyp kitaplar meselem bir kitapda şu kompozitor ömür dürüjüligi bar diýeli. Şonu görüp bu ýaşlykdan öwrenip durýar diýip, hani kimsin mena dören oka, gaýtam olardan ilham alýaňyz. Mesela Nurhan Medow men bilişime göre ýaşlykdan öz ýetipler köşküni olarsa da arqyn bir saz eşitip gidip bilipdir. Başka mesela avtobus, vagon tapaldy, poyez, arqyn minip şu sazyň çeşmesini niýede ýanglanýany çenni bilmek üçin gidipdir da. Mesela näme üçin mende şolar ýaly derejede sluh ýok diýip nimeden doktor aýtam şolardan ilham alýaňyz. Men bilişime göre. Yani şeýle de bolmaly galýar. Ýok, ol dat bar, köp adama berilýär, köp adama berilmek. Уже berilen adamlar уже alıp çykýarlar, a мы сами добиваемся этого. Yetecek bolýar. Doğru. Ve soňra Bizim kam ýalňyşda olaryň, kam ýalňyşda ýöne. Uğrunuz başga, barjak kapyňyz barda, başga ýollardan diýýär. Точно сказала. Doğru. Näme diýem? Maşgalaňyzyň geljekki käriňizde bolan garaýşlary nähili? Ýagny golpy berýärlermi? Sizin meşhur kompozitor bolup köp adamlar bilen iş salışmaga ýa-da gyýda ýaraşyr şekilde diýip molum bolup galmaňyzy ündüýärlermi? Ýagny
Türkmençilikde bardyr ha. Totommy ya da sevrmenmi diýip. Haýsy? Men dädem bar, özi zat toy aýdymçysy da. O da şu dädemin adyny berseňiz Jemekistan ya. Как-то ишон ýaly zatlara bize zat etmeýärdi. Ken bir böwet bolup bloklap duranoklar. Öz ýoluň näme zat etseň ediberde. Doğru. Şo manyda. Söyleme. Ну ты поняла. Evet. Ejengdem şeýle. Erkek doğanyňyz barmy? Ana olaram şeýle dämi? Hani şeýdeki ýüregiňizdäki arzuňyzy gitmäge olaram gorky berýärler. Şeýle de bolmamy kadiýan sebäbi näçe sany näme diýler şoňa endik özgörmek üçin ýürekden çykýan ukyplar bar. Ukyp. Şol ukyplaryň sönmegine ýokar ine atalary oglan doganlary gysganma zerarly şonça ukyplar köýüp gidýär. Meselem ençime gyýdlamyz gowy aýdymçy bolman başaryp bilerdi. Halka çykyp biljek ençime bir umuman gowy zatlary ündemek üçin elinden geleni etip biljek ýöne näme ine atalarynyň gorkýanlyklary üçin şo gizlemeli, saklamaly, gorkmaly diýen pikir var olarda şeýdem soň galya durmuşlar ötüp gidýär. Soňam näme geljekde aktyklaryny wagtmen bir wagtlar şeýledim. Indi näme? Indi elimde hiç zat ýok. Elbetde puşman bar içinde. Öz diýenlerini etmedikleri üçin ýüregindäkileri daşyna çykaryp bilmedikleri üçin gidýär sönýär. Şoň üçin näme siz gaty şansly ekeniňiz. Şoň üçin gutlaýan. Спасибо. Taliplik ýyllaryňyzda gyzykly we gülküli pursatlardan paýlaşsaňyz, megerem siz kursatçyňyzdan hökman daşyryda giden bolmaly. İş taparyna hem iş ugruna hem syýahat maksatly şolardan bir näçe gürümler edişsek. Ay syýahat diýip daşyryda gidemiz. Intega bolan okonýalyk şans ýöne oje vilayetlara gitjäs-de aýlanmany, görmäni. Кызыклы фурсатлар кän, но как-то я не люблю об этом рассказывать. Dogry öz içiňizde bolup öz işiňizde ýaşaňyz hakka gorýan. Hawa käbir adamlar meselem öz dinimliklerini ýazandan gorýar çemşep aýdyp ýöne gyýryp duran, "Wa şeýle bol, wa beýle bol." Dogry. Без обид только. Ýok, bolýa, problema däl. Iň soňky soragyňyzam näme diýe? Geljekdäki meýilleriňiz we ýaş höwüsçeňlerimize geljekmi belki kompozitor bolmak isleýänleriňize berjek maslahatyňyz nämeler bolup bilerdi? Men özüme şu an okul kutarsam, nisip bolsa 1 ýyldan kutarýan da. Tuvalama. Men şu Balkan vilayetde училищемиz bar. Şo ýerde bir hili kompozisiýa, bir кружок kurasym gelýär. И желающиler хочу к себе призвать, çağırıp öwredesim gelýär şolara. Sebäbi diňe bir men bolanym bilen köp işler etip bilmeýän sebäbi ugurlar kän. Adam köpräk bolsa şu kompozisiýa ugry Balkan vilayetde ösürmekän, yani не только Balkan vilayetde, и Türkmenistanda da мне кажется. Elbetde. Şonu organizowать eden adamlar gerek de. И желающие beýleki adamlar. Evet, meýlitiler, isleýänler gelip arkaň ýazylyp öwreplerler. Annesi bolsa kutaray. Elbetde, hawa maslahatlar hemişe içiňizde maksatlaryňyz we planlaryňyz bolmaly. Meselem olar nähili ünde görüp bilerdiňiz. Ýagny buraslar gelýär, emma näme şu ýerde talçok, ýerinden bir tergi ýok. Nädip şu özleriniň höwüsini hasyp artdyryp bilerler, ilham alyp bilerler, kimden nämeden. Meselem siz özüňiz kiň aýtdyňyz. Geljekdäki ýaşlara nämeni has ündärsiňiz, maslahat bererdiňiz? Esasy zada şu mulim желание berip durmaly. Islew bermeli. Islew berip durmaly, чтоб у него загорели глаза. И он Gözlerini ot ýaly. Hawa желание döretmeli. Onam men döredemde de onam ýene öýüne baryp, ýene passivlan tursa bolmaýa. Olardanam dat gerek, talçok gerek. И я бы советовала бы слушать других композиторов. Yani bir adamdan da çeklenmelilerle her taraftan bir kafa gelip bilecek her taraf yolları deňek görmeli diýen manda. Kniги композиторов. Kitapsız bolmaz elbetde okuman. Вот так вот. Ay hawa saňam özüň ýedir ilham tapýan bolsaň, şoňa hiç hili gorkusuz başga adamlaryň sözüni
içinizi saklap bolya diýip ýene-de öz ýüregiňizdäki maksatlaryňyzy durmuşa geçirmek üçin hereket etmeli. Iň esasy ha, men şulaýdym ýazaýsam mykam diýip kristalda almayıp oturmaly däl, işlemeli, ýadamaly, köp kagaz, galam geçirmeli üstünden. Dogry şey diýäňiz. Dogry. Onda nämetilla siziň bilen gürüňdeşlik geçirmek, bu gysgaç bolsa-da gürleşmek, söhbet etmek, gülüşmek gaty hedilmek üçin we köp zatlar öwrenim. Ýesip bolsa bizler hem siziň üstüňiz bilen saza edil öz geljekki professiýasy hünär boýunça sazyna bolas gelmese-de gapdalynan hünär hökmüne ýa-da güýmence hökmüne çalasy gelýän, öwrenesi gelýän adamlara da köp ilham bolarsyňyz diýip umyt edýän inşallah. Geljekki bir ýylyňyzda da, gurnagyňyzda da, käriňizde de, maşgalaňyzda da uly üstünlikler ýaran bolmagyny arzu edýän inşallah. Öňüňizdäki dikenli ýollaryň üstüne gyzyl haly ýazylmagyny arzu edýär. Sağ olun. Sağ olun. Тебе тоже желаю. Sağ olun, sağ olun. Успехов.